Salam. Men 46 yaşımda. Durmuştan yadadım. Kevattan özü anna kassedesim geliyor. Sizin ıkbalları atılsak ipağınızda kirkilik bağlı zinanları dinledim. Menem yadayınıydım. Salam Gülalakçan. Qaraz men okuw gutordum kellemde diňe okuwa girmekdi. Ýöne kakymyň was kesel sebäpli hem içki sebäpli ola okuwdy. Toýa tomga da arkaýyn çykyp bilmeýädim. Ýöne ejem işlän soň tekstili şüweyna ejemiň ýanyna zordan işe saldy kakam. 3 ýyl işläp berdim ejem kakama. İşläp beren dogurlamam gün bermeýärdi. İrgitdi, geç geldi deyip ejeme de maňa da azar baryn berýärdi. Öýümizde diňe goh galmagaly. Men çydap bilmedim. Ahyry bir gün okutuşdum. Ýöne ölmän galdym. Ajalyň ýetmese ölüm ýokdugyny şonda göz ýetirdim. Ay garad iyi biçimde kynrak suw bilen geçirýän 20 ýaşadım. Şonu meni durmuşa çıkardılar. Doğrusu zorluk yoktu. Görüştüm. Ýöne okuwa salmanlıklar üçin närazydym. Kellem gaty güýçlü. Baran ýigdime men ýagdaýymy aýtdylar. Olam rady bolupdy. Sebäbi oňam öz durmuşyny bir gyz alyp açyp getiripdirdi. Onam derrew öýüne gelip gelmänkäne ýydan alyp gidipdirler. Ýöne dullälligini aýtdylar. Menem ay bolýar idim. Şeýdip toý etdik. Gowy ýaşap ýördik. Bir ýyl boldy, toýdan bize gyýdym boldy. Şondan soň men ýuwuşlyk bilen aňyp başladym. Ýollaşymyň agdy hap ekeni. Üstü soňa çalyp başlandy. Kän kösendim. Anha geçer hemmeydi de bahar deyip ödüm köşüştürüp başladım. Doğru o zatlar geçti. Şey deyip adacığım arkaýyndaşyp ýaşap başladım. Oğlum boldy. Ýöne soň ol içip başlady. Azar berip urup söwüp başlady. Anha düzeler deyip çydadym. Gyýdym durmuşa çykdy. 2 sancak agtygym var. Hudaýa şükür. Oğlum 9-njy klas. Inni goňmol wagty. Ýöne düzelemek. Inni 46 ýaşymda ýöne şu wagtym durmuş ýad edýär. Käte bir özüme kassedeýinim diýär. Ýöne ajalyň ýetmese ölüm ýokdugyny gözüm ýetip dur. Innem ýollaşym bir aýal bilen gurlaşan bolýar. Bu bolsa maňa hasam agyr diýdi. Şunça ýollar geçdik. Şunça wakalar geçdik. Ýaşdan soň Allah jandan diňe giňlik dileýär. Şeýle durmuşda nähil ýaşamaly, nädip ýaşamaly bilemok. Naçar gyýrlara bagyt dileýär. Garaz şeýle durmuş hiç kimeden zat değerler. Benim bir naçar başla. Sizin ıkbalar sahipaňyzda men durmuşmada belki feslenerler. Ne hilegem bolsa içiň dökseň ýeňleýän ekeni. Başla.